Şunlayımız howla ýazar ýanak kafirlaryň gorkadan diýipdir. Esasy 4 turç kafirler ýazylýandyr. 60-60, 40-40. Gel görkedeýin. Ne? Şul bir 60-60 2 santylyk bolup gelýär. Bakasam 247 manat galanglygy. Ýüri tohowlu üçin niýetlenen soň 40-40 görnüşlerimiz var. Oňam tanışdyryp geçipdik. 1,5 santy bolýar. Muna ýürüýte dizaynçylarymyz zakaz etdik kiçi bolsa diýdi. O şekil ýasap bolýar diýip. Görket geçýär şulary. Bulan bahasy 40-40 bahasy 147 manatdan. 60-60 hem goýup bolýar. Kerem granit 1 santylyk. Mena abyşny şulary alap 1 santylyklar goýup bolýar. Ýöne ýeriňiz tekiz bolmaly. Howla näil kafil goýup bolan ýok. Neme goýup bolan ýok? Şo kafil görnüşleri goýup bolan ýok. Kerem granit bolmasa kafil kabir ardan diýip goýýarlar, ol bolan ýokdur. Sebäbi suw gyzgyna jydamaly.